Assalamu alaykum, hormatly gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmusyňyz? Adatça bolşýaly, bugün hem men siziň bilen gören gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşarym. Eger siz şu kanalda goýulan videolary halaýan bolsaňyz we mundanam has gyzykly we peýdaly videolaryň gelmegini isleýän bolsaňyz, gaýrat edip kanala agza bolun, like basyň, tesbir ýazyň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Gelin şu günkü günün videosuna başlayalım. Bugünkü videoda men siziň bilen ören gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşarym. Bugünkü videomuz esasanam tapmaçalar, testler, psikologik soraglar, türkmen dili hakynda soraglar we şoňa meňzeşler hakynda bolar. Gelin bismillah diýip birinji testi başlaýaly. Bu testin hakyky ady Stroop testdir. Bu test esasanam adamyň beýnisiniň nähili işleýişini barlamak üçin ulanylýar. Psikologlar tarapyndan giňden ulanýan bir testdir. Testin esasy şerti şeýle. Siz ekranda bir näçe renkleriň atlaryny görersiňiz. Emma ol renkleriň atlary başga renkler bilen ýazylandyr. Bu testin şerti şeýle. Esasy zat şol sözleri okaman, diňe şol görýän renkleriňiziň adyny aýtmak gerek. Okmany suratda şeýle ýerine ýetirilmeli. Bu test sizin beyniňiz üçin peýdalydyr. Sebäbi siz şol görýän zatlaryň ýerine başga zatlary aýtmak bilen beyniňiziň işlemegine, has gowy işlemegine kömek edýäňiz. İkinci testimizin ady sözden söz we sözlem. Bu testin şerti görüşüňiz ýaly ören ýöneki. Berilen sözden näçe köp bolsa şonça gowy söz ýazmak gerek. Mysal üçin görüşüňiz ýaly men Aşgabat sözünden 15 tane söz tapdym we iň soňunda hem bir tane sözlem düzüp bildim. Siz hem öz gedeňizde türkmen awat, könürgen sözlerinden näçe tane söz düzüp bilseňiz şonça gowy, bu size özüňiziň dil baýlygyňyzy barlamaga kömek eder. Ýagny mysal üçin näçe köp düzüp bilseňiz diýmek şonça köp sözleri bilýärsiňiz. We näçe köp sözlem düzüp bilseňiz hasam gowy. Jogaplaryňyzy tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Üçüncü testimiziň ady sözler hakynda soraglar. Birinji sorag. İçinde ra bolan näçe sany türkmen sözüni bilýärsiňiz? İkinci soru, ağınatmak diýmek näme diýmek? Üçüncü soru, türkmen diline haýsy söz ýekece bir harpyň ötkemegi bilen gapma garşylykly many berip bilýär? Jogaplaryňyzy tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Dördüncü soru. Käbir aýlarda 31 gün var. Käbirlerinde bolsa 30 gün var. Näçe aýda 28 gün var?
5-nji test. Bu test hem psikologik test. Gözüňize getirin, siz şeýle bir guýynyň içinde, ürän çuňwar guýynyň içinde. Diňe ýokary serenen wagtyňyzda gök asmany görüp bilersiňiz. Birden guýynyň aşagyndan bir ýerden suw gelip başlaýar. Ve suw hem gitdigiçe köpelip başlaýar we siz hem hiç hili yüzmäge bileňizok. Guýynyň çuňlugy hem aýdaly 30 metr. Siz şeýle ýagdaýda yüzüp bilmediğiniz halda şol ýuwaş-ýuwaşdan suwdan dolup barýan guýdan nädip çykmaly? Altıncı soru. 100 katlı binada yaşayan bir adam her wagt ýagyş ýagan wagtynda 100-nji gata çende çykyp biler. Ýöne ýagyş ýagmadyk wagty ol diňe 50-nji gata çende çykyp galan 50 gatyny ýuwaş-ýuwaş ýürep çykýar. Bu näme üçin beýle bolýar? Anha dostlar, şunun bilen şuňky videomyzyň hem soňuna geldik. Eger siz şuňky videoda berilen sorulary halan bolsaňyz, gaýrat edip kanala agda bolun, like basyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Siz näçe köp like bassaňyz, şu video şonçada köp türkmen dilindäki tomaşaçylara hödürlenjekdir. Inniki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun, sagman galyn.